İňe ýokary derejede döwürde petna daşkar we paňy gurluşy goşuryk jemtetinini ýol warsdy. Babam Murat Meriedow döwlet tarapyndan giýmim mümkinçiliklärini döredilmegi arkaly ekologiýa taýdan arassa we ýokary hilli önümler öndürmegi, ukyplyk kiçi we orta telekeçiligi mümkinçiliklerini netijeli hereketde getirmegi, baý ähliqtisadyýetini kämilleştirmegi isalarylaryň öňe garaýan haýyş maksatnamasyny esasyny gurul hukmuna bellädi. Durmuşy